Hal Hudaý Taala'nın özünün büýrügi Hudaý Taala'ny Esma-i Husna bilen çağırın diýdi. Inni bir neçe dertlere derman bolup, ewliýaly ulamaly kitaplarda, tefsirlerde sept etip goýupdyrlar. Ol dikkat edin, hyzmatynızı eşitdireyli. Bir adam imanı zayıf ya da imanı bir tahatli qowy mundan nebete takviyet edecek. Hiç şek şüphe bolman. Zırş ewliýalaryň, ulaqan musulmanlaryň ýaş imanlary ýany imanyn bolsun diýse, her gün müň edip ya Allah diýsin diýipdir. Ya eline tesbih alıp Allah, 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 Allah diýmen, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah güne müň edip. Her kim güne müň edip ya Allah diýse, basımlıkta bir iman-ı kat'i, yakîn-i kamile yeterdir. Kän soraýaly, zol kalbim gaflata düşýär. Bir weriyan bir ay, bir ýyl geçipdir, olar nädir namaz okuýardım. Bir weriyan gaflata düşüpdir. Gaflata düşmejek bolsam dermany ýokmy? Dermany aýtdyr Hudaý Taala. Her kim her namazdan soňra ýüz gödek, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, Hudaý Taala'ny Rahman ady bilen çağırsa, kalbinden bu kulli gaflat aýrylar diýipdir. Öz ýüregi gaty. Ya şuna bir gatylyga zulmet duranma. Şu tarafyň ýüregi şuna ýumşasyn diýse, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim kan aýtsyn, basym peýdasyny görerdikdir. Hudaý Taala öz ady bilen çağırýanda. Nefsim diýeni tirip bilemek. Her nämetýän nefsim badyra geldi. Namaz okuýasyna, janym men okuýjak. Zol hafa yerleri gideti gelýär. Terk etip bilemek günämi. Nefsimi halal ýere getirip bilemek, gol klaslara getirip bilemek, ahlagy getirip bilemek. Ulamalar aýdypdyr, 3 taby kan aýtsyn. Biri ya Malik, ya Malik. Malik Yevmiddin Hudaý Taala'nın atlarından. Ya Malik, ya Malik. Malik'i 91 gedek aýtmalydyr. Ya Gaffar, ya Habir, munna kan aýtsyn, kan ýanyň bäti 70, aňyrsyna aýtsan aýdamala. Hemişe kan aýtmalydy, her gün bäti 70, aňyrsy her näse boldy. Şunda kan aýtsa, basymlykda nefsi mutiýig bolar, halan ýerine nefsini süýrese bolar, ondan meýlepdir. Derman-ha. Şehwetin ýedine düşýän, şeýle terk etjek bolýan muhtat bolupdyr, aýryp bilemek. Hudaý Taala'nın ady Kuddus. Her kim her günne müňede Kuddus aýtsa, şo barýan şehweti haramlar. Ya her näme bolsun, bu kulli pikirinden çykyp, ulaqan dermanyň içine düşerlikdir. Ya Kuddus, ya Kuddus, ya Kuddus. Onnaş dagyga dolup ömer müňden kan muqadime. Hawlyk manzyk aýtsaňyz şaýat onda aştagyga bol. Şehweti zat, haram zat aýryşyp bilemek. Ya Kuddus aýt, ine derdine derman. Bazar oňuna, işim oňuna, öýde bereket ýok. Halal ırtgalyň içinde bolsam, garyçylykdan gorkýan, berşikeslikden gorkýan, Hudaý Taala men öz adym bilen çağıryn diýipdir. Basym bereketini görersin. Biri ya Razzaq. 308 gedek aýtmaly. Halwatda qybla waqyp dehretin bilen aýtsaň beter mufid. 308 gedek. Ya Latif 129 gedek. Ya Ali 110 gedek. Ebjet hesapdan urýar ulamalar. Biri de ya Wasi'a beter kan aýtmaly. Kan nidigde bärti 70 aňyrsy her näse bolsun. Hudaý Taalaň özünden dilep durmaly ya Razzaq, ya Latif, ya Ali, ya Wasi'. Gorkyan malyňdan ya bir ýeri ugrap barýan, ya Hafiz, ya Hafiz. Ey saklayan Hudaý Taala. Ýene bir kişi nasihat etdi, onu eşitdirelim. Himmetim ýok, gaýratym ýok. İşlejek bolýan elim sana. Ya bir klasa gatnaşyk bolýan bolana, gaýratym zeýip, ona ya qawi, ya qawi. Ey güýçli Hudaý, ey güýçli Hudaý diýip, Hudaý şu ady bilen çağırar diýipdir.
ilmi, bilimi, Hudaý Taalaň ilmini bilmeden çirim, hassa molla cemaatlara. Ilmym beter bereketli bolsan, ulumy qatiyetik bolan diyecek bolsa, her halwatda oturanda 150 gedek ya alim, ya alim, ya alim, ey bilimli Hudaý dip Hudaý Taalaň şey çağırdy. İçerimde oğulgy, adamym, zenanam bir hidayete düşürip bilema. Hudaý Taalany hadi at bilen çağır. Ya hadi, ya hadi, ya hadi, ey hidayet etýän bir Hudaý, ey hidayet etýän bir Hudaý. Ahyrkysy da hem saya, hem karın, usta, şagir, zor sana eziyet berýär, zulmüň eteginde. Hiç şomul taraf sana zalim, ya adamsız enanasına, ya zenanasy adamsyna, ya oğulgy enasasyna, ya enasa oğulgyna, her kim bolsun. Zulmüň etegindemiş. Tarafın hi ýüregi maňa ýymşymaz maqadiyse, ya Rauf, ya Rauf, ya Rauf, ey mehriban bir Hudaý, ey mehriban bir Hudaý diýip şonu bäti 70 aňaty her näçe bolun aýdy berse, basymlykda tarafyň zalimiň ýüreginiň ýymşaýanlygyny görer diýip aýdyr. Ine Hudaý Taalaň öýdi, "Velillahil esmaul husna", şola Hudaý Taalaň esma-i husnaty 99 ýany fed'uhu biha, her haçan, her ýagdaýda bolsa Hudaý Taalaň şu ady bilen çağırın, basym derman bolarsyňyz.